Mowlana Iqbal Lahur rahmetullahi aleý Kyssa-i Neheng ba Beçe-i Hyş diýip bir näçe beýt getiripdir-de. Neheň-ä bilýäň o neheň. Ol okan balyk türkmende näme diýerler oňa? He? Türkmende ady barmy şoň özüniň bir? Neheň-de ol okan balyk O derýada gezip ýör, şol öz oglanjygy bilen bir arada bir bolan gürrüň bar, şony aýdyp, şondan netije çykarýar. Nähengi betçeýi hodda çehoş goft diýýär. Şu ulakan balyk çagajygy gapdalynda derýaň ho teriň-teriň çuňňur ýerlerinde bileje gezip ýörler, şonda öz oglanjygyna nesihat berýär. Nähengi betçeýi hyşra, betçeýi hodda çehoş goft be dinema haram amet kerane diýýär. Gabatda gulak as göde diýipdir. Biz şu derýaň şu çüňňür, teriň, mowçlaň içinde ýaşamalymy diýipdir-de. Ol sahyla çyksaň, kenara çyksaň, ölersiň diýipdir diýer. Biz şu oklaşyp gezmeli şu saga diýipdir-de, bilýäňmi? Biz şu çüňňürden çüňňürde çümüp, gögüňe çykyp, etek gaçyp, Şu suratynda suw beýläk agdaryp, beýläk agdaryp, biz şu jeň-dawaň içinde lap şu meýdanda gezmeli biz diýipdir da öz ogluna. Nähengi betçe hydra çehoşkow bedinema haram amat kerane diýýär. A kenara çykyp, aý men-ä bäş wagt namazam okaýan, meni ýok men işim ýok diýseň, bedinema haram amat kerane. Biziň dinimizde beýle bir din zady ýok. Men namazymy okaýsam bolýar. Meger din fakat namazmy? Diýmek han aradamy? Han seň onda hejabyň? O hejap o başda bir at diýipdi, bu başda bir at diýipdi. O ýarymyzam dogry diýipdi, bu dogry däl diýipdi. Bu dogan beýtmeli diýýär, o beýtmeli diýýär. Şu dawa nämäň dawasy? Hak bilen batylyň dawasy-da. Şu tutulyp duran dawa hak bilen batylyň dawasy. Şohy dawamy näme? Aý meni halk bilen işim ýok. Hiç zat bilen işim ýok men diýýär. Bedineme haram amat kerany. Biziň diýanatymyzda, yslamymyzda-da şeýle. Gapdala çekilip bar ahym, aý menä özüm gowasam bolýa. Allah sen kunu ansarallah, diniň kömekçisi bol diýipdir ola. Sen Hudaýyň aýt, men özüm gowasam bolýa. Wa tawasaw bil hak wa tawasaw bis sabr bolmasa, Allah ta sen heniz ynsanyýetiňde gürrüň bar diýipdir. Zendegide men özüm gowasam bolýa. Halk bilen işim ýok. Baba, sen men özüm gowasam bolýa diýýäni şuny heýwan edenak. Şon heýwan özüne nygmat berip durany gawy görýä, guwruk bulaýa, şoň dostuny özünden defa etýä, şoň hanwanyny defa etýä, heýwan defa etýämi edenakmy? Iti gözle sen, hawa, şu gap çörek süňk-püňkler bereňde, şoň eýesinden-de öz eýesinden defa etýä, şoň malyndan defa etýä, oglanşyndan defa etýä, etýämi edenakmy? Onda şu it bolup şu öz eýesine wepadar, It eýesini biri dişlejek bolsa, tawugyny ogurlajak bolsa, heý, ýene bir zat etjek bolsa, gije-gündiz ýatanak. Sen indi ynsan bolup, aý, men-ä bäş wagt namaz okydym, bolýa, halk bilen işim ýok. Ynsany heýwandan etek gaçmakçy ýaly. Bedinema haram amat kerane diýen. Nehengi betçe hudda çehoş goft, bedinema haram amat kerane, bemewj awiz diýýär-de, oklaşmalydan. We sahil be perhiz. Heme derýas mara aşyýany. Biziň zendigimiziň özi şu bolmaly. Hul zendigi islamyň özi şi. Ellezine amenu yukatilune fi sebilillah wellezine keferu yukatilune fi sebilit tagut. Ellezine amenu olar ki iman getiripdirler näme etýärler? Yukatilune fi sebilillah Allaň ýolunda uruşýarlar. Yukatilunyň manasy öldürýärler diýýärdir, ha bolýarmy? Uruşýarlar diýýär Allaň ýolunda. Ha, ölüşýärler, oklaşýarlar. Ýagny öldürmek maksat däl yukatilune diýmek. Uruşmaklyk, oklaşmaklyk meýdanda. Ellezine amanu olar ki iman getiripdirler erkeklerden heleýlerden çyn imanlymy sen? Allah sen şuny tarif etýär. Yukatilune fi sebilillah Allaň ýolunda uruşýarlar diýýär. Bu näme diýýär? Men özüm gowasam bolýar diýýär. Halk bilen işim ýok diýýär. Hudaý näme diýýär, sen näme diýýärsiň? Wellezine keferu yukatilune fi sebilit tagut. Olar ki kafir bolupdyrlar, olar şeýtanyň ýolunda uruşýarlar diýýär. Urşan aklamyş olar. Şu wagt şeýtanyň ýoluna girende öz sakgal syryklygyny küllen mana yftihar etýär. O birini goýup bilmeýär, goýýana berekella bir lagaly. Bihejabyna yftihar etýär, bahejaplara at dakýar. Namaza barýanlara at dakýar, özi okyman gezip ýör. Olar olar şu borum öz galat ýoluna pogta bolguly, imanly adam näme diýýär? Men özüm gowasam bolýar diýýär. Nähengi betçeýi hodda çehoş goft, bedinema haram amet kerane. Ol okan balyk näme diýýär, çagajygyna diýdi, biz ol sahele, derýa kenara biz barmaly däl diýipdir. Beýläk barsaň näme ölýäň diýipdir. Bimewjawiza sahil beperhiz, heme derýas mara aşina, aşýany. Biziň ýaşamaly ýerimiz şu derýaň ortasy, oklaşyp gelmeli, çümüp gelmeli, çykyp gelmeli, şu mowçlar bilen doly şeýle oklaşyp gelmeli diýipdir. Toramda şeý diýýär o-da. Tu der derýa ne-i, u der bere tost diýýär-de, sen diýýär, o muşkülatlaryň içine özüňi oklamak gerekýär diýýär-de, muşkülat seň öz içiňde diýýär, mowj seň öz içiňde ýatyr diýjek bolýar-da, o-da, Tu der derýa ne-i, sen o muşkülatlaryň içinde-de, u der bere tost, seň öz içiňde derýa bar, muşkülat bar, mowj bar, he. Be tufan der futadan jöwher tos, şu içiňdäki oklaşmaklyk Muňa saňa Allahdan beren bar nirusy. Ço ýek dem az telatum ha biýasut, her kim ýeke şu öz wujudyndaky telatymlar bilen, mowçlar bilen, zatlar bilen aý el çeksen-aý diýip-de sowulsa, hemin derýaýy to garatker tos diýipdir. Şu öz wujudyň, wagty ýeke sen nebsiň bilen uruşman dawadan ýadaýaň, Aý, halka görä bolubermelidir diýip, külen teslim bolýaň. Sen şu öz wujudyň, nebsiň özi näme? Sen diýýär, küle seni nabut etýär zat diýýär. Tu der derýa neý u der bere tost muşkilat. Be tufan der futadan jöwhere tost. Ço ýek dem az talatumha biýasut. Bir dem şu muşlardan zatlardan galsaň, aý gelýän zada razy bolsaň, hemin derýaýy to garetkere tost. Otam şu taýda men aýtjak bolýanym, awwal başdan Öz enderunyňy özüň teshyr etmeli. Öz wujudyňy näme etmeli bolýar? Teshyr etmeli bolýar. Özümizi şerigata tabyk etmeli, ýalňyşan ýerimizde, kutah gelen ýerimizde, kutahy bolan ýerde näme etmeli? Tobaň suwy bilen ony gawy edip näme etmek gerek? Ýuwmaklyk gerek inşallah.